Ukrainada Kiev'in garaşdyrlyk meýdançasynda hökümete garşy müňlerçe demonstrant ýygnanmagy dowam etdirýär. Undan polisiýa çadyrlary we barrikadalar aýyrmak üçin meýdançaga giripdi. Emma soňundan ýygyna çekildi. Owganystanda jemgyýetçilik guramalarynyň aktivistleri we urus pedalarynyň ýakynlary Kabulda protest geçirdiler. Olar 1980-nji ýyllarda kommunist häkimiýeti döwri urus jenaýetlerini amala asyranlary adalata çekmäge çağırdylar. Täjikistanyň paýtagty Duşanbede bolan güýçli ýagyndan soň gyýtgy wagtlyk şäheriň jemgyýetçilik transportunyň işi bökdedi. Ýaz aýlary Täjikistanda ýagynlar köp bolýar. Emma bu hadisy kışına juda teýrek duş gelýär. Siz Azatlyk radiosynyň şuňky täzelikleri bilen tanış bolduňyz.